Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şun 2016-njy ýylyň 29-njy awgusty hepdeniň duşanbe güni. Habarlar günlügi gepleşigimizi Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şunkü programmamyzda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Germaniýa ýa saparynyň dowamında kansler Angela Merkel bilen duşdy. Olar ýurtlaryň özleri ykdysady hyzmatdaşlygyna degişli meseleleri, şol sanda energiýa puwdagyna degişli temalary ara-aryp maslahat edipdir. Türkmenistanyň prezidenti ýurduň gadanan ajaýyp üstünlüklerini has giňden bagda etmek üçin dünýäniň iri jurnalistler guramalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy çağırýar. Gadanan üstünlükleri, halkara hawalar giňişini näme üçin beýan edýän muvaradan soraýarlar. Çağlarını aşawadyň rus klaslaryna okuw bermek isleýän enatalardan alınýan paranyň möçeriniň tas 5 ýysy artandygy habar berilýär. Alýalar ýöne şol para peskesiň hasabyna alınýar diýilýär. Ýönesi onlarca aktivist arasa ganly ahal tekatlarynyň Türkmenistanda köpçüliklen metisleşdirilýändigini aýdyp, prezident Gurbanly Berdimuhammedowa ýüzlenip petisiýa çap etdi. Ahal tekata masfut bodon häsiýetler ýitýär, owdan no ýitýär, birazçyk ýynnamlyk gelýär-de oda. Yarım saatlyk habarlar günlügi gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synanşar. Programmamyzyň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Özbekistanda keselhana yerleşdirilen ve onun nähili kesellen näseglanlygy barada maglumat berilmeýän Özbek prezidenti Islom Karimov'un intensiv bejergi bölüminde saklanýandygyny we onun beýnisine gan inmek zerarly ejir çekýändigini onun kiçigiýdi Instagram sosial ulgamyndaky tasdiklanan sahypasynda ýaýradan beýanatynda aýtdy. Häzirki pursat onun geljekki saglyk ýagdaýy barada islendik çaklamany öňe sürerden entek ören ýer diýip Lolo Tillaýeva Kerimowanyň 29-njy Augusta Instagram hasabyna çap edilen maglumatynda bellenýär. Rus, özbek we ingliz dillerine çap edilen maglumatda prezident Kerimowyň 28-nji Augusta keselhana yerleşdirilendigi we onuň saglyk ýagdaýynyň kadalyk hasaplanýandygy aýdylýar. Şeýle-de maglumatda halka spekulasiýalardan gaça durmagy we Kerimowlar maşgalasynyň şahsy durmuşyna hormat goýmagy çağırylýar. Bu beýanat 2014-nji ýylda düşürilen surat bilen birlikde paýlaşyldy. Şol suratda Kerimov we onuň aýaly Tatyana Kerimowa, Lola Tillaýeva Kerimowa, onuň adamsy we iki çağasy görülýär. Özbekistanyň UNESCO-daky elçisi Tillaýeva Kerimowa Özbek prezidentiniň ikinji gyzydyr. 29-njy awgustda Siriýanyň Demiradagyndaky Manbij şäherinde Siriýaly Kürt Halk Goranış Birliginiň söwüşçüleriniň öz ýaraglanşygyny güýçlendirýändigi habar berilýär. Bu maglumat görüň edilen sebitin goýunda Türkiýanyň harbylary we Türkiýe tarapyndan goldanýan Siriýaly pitneçi topar öz söwüş pozisiýalaryny eýleýän pursadyna gawat geldi. Emma 29-njy awgustda Manbijiň daşdöwreginde Türkiýanyň ýolbaşçylygyna harby güýçleri yerleşdirilýän mahaly Siriýanyň Kürt milisiýasynyň medpuat wekili bu maglumatlary inkar edýär. Onuň sözlerine görä Siriýanyň Demiradagyndaky Kürt söwüşçüleri Yefrat derýasyndan gündorda galmaldygy barada hem Ankara hem Birleşen Ştatlar tarapyndan edilen duýdurşa erýärler. Şu ýylyň awgust aýynyň başynda Manbij şäheriniň kontrollugyny Birleşen Ştatlar tarapyndan goldanýan Siriýaly Kürt söwüşçüleri Islam döwleti atly toparyň söwüşçülerinden izin alypdy. Yemeniň howpsuzlyk resmileri 29-njy awgustda ýurdun gün ortasyndaky Aden şäherine janynan geçen hüjümçiniň güýçli bombaly ulaw partladandygyny we hökümete tarapdar 25 eskeriň öldürilendigini aýdýarlar. Bu eskerler Yemeniň Demiradyk serhedinde söwüşmek üçin Saud Arabistana gitmäge taýýarlyk görýär diýip Yemeniň häkimetleri belleýärler. Şeýle-de wakada başga da 60 adamyň yaralanandy, olaryň 3 keselhana yerleşdirilendigi habar berilýär. Ulagly bombaçy Adendäki mesçidi ve 2 mekdebiň goloýundaky sebitde harby ekspedisiýa gatnaşmak üçin ýadga durýan eskerlere hüjüm etdi. Saud Arabistany operasiýalar üçin 5000 çemesi eskere harby tälim bermäge synaşýar. Islam döwleti atly topar bu hüjüme öz töwüşçüleriniň biriniň jogapkärdigini aýtdy. Şeýle-de bu ekstremist topar hüjümde 60 adamyň öldürilendigini öňe sürdi. Ýewropa Birleşiginiň Birleşen Ştatlar bilen sowda gepleşiklerine araçylyk edýän baş resmi Ýewropa Birleşigi bilen Birleşen
Ştatlaryň arasynda erkin suwda etmek barada teklip edilen pakt boýunça geçirilen gepleşiklerin şowsuz bolan barada Germaniýanyň ministriniň öňe süren maglumatlarynyň ähmiýetini pese gaçyrdy. 29 awgustda Ýewropa Birleşiginiň araçysy Garcia Barcero Germaniýanyň ykdysadyýet ministri Sigmar Gabriel tarapyndan öňe sürilen maglumatlaryň çiğşirilendigini aýtdy. 28 awgustda Gabriel Ýewropa Birleşigi bilen Birleşen Ştatlaryň arasyndaky transatlantik suwda we investisiýa hyzmatdaşlygy diýilip atlandyrylýan gepleşikleriň de facto şowsuz bolandygyny imamyňa garamazdan muny hakykatda hiç kimiň tasdiklamaýandygyny aýdypdy. Iranyň resmileri ýurdun Fordo atly ýadro desgatyny gorama üçin Orsetde öndürilen we uzak aralyga uçan täze raketa ulgamyny yerleşdirendigini aýdýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolýaňyz. Olar taýýarlap dikkatyňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 29 awgustda Germaniýadan saparynyň dowamında kansler Angela Merkel bilen duşdy. Türkmen prezidenti bilen Berline sapar edýän ýurdun daşary işler ministri Raşid Meredow hem Germaniýanyň daşary işler ministriniň ornmasary bilen duşup hususan da ykdysady hyzmatdaşlyk barada dokumenti gol çekilmegini araşylýar. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek maglumatlaryny bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Germaniýanyň kansleri Angela Merkel'iň 29 awgustda Berlinde geçirilen gepleşikleriniň ýa-ni jurnalistlere aýtmagyna görä, olar ýurtlaryň özari ykdysady hyzmatdaşlygyna degişli meseleleri, şol sanda energiýa puwdagyny degişli temalary ara-aryp maslahat edipdir. Şeýle-de kansler Angela Merkel adam hukuklary meselesiniň hususanda daşary ýurtly diplomatlaryň türkmen türmelerine barıp görmegine we Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ýörüýti wekilini ombudsmeni bellemek degişli meselelerin hem gozgalanlygyny habar berdi diýip matbuat konferensiýasyna gatnaşan Azatlyk radiosynyň jurnalisti Faruh Yusufi aýtdy. Также назначение омбудсмена Türkmenistana. Hem onuň sözlerine görä Azatlyk radiosynyň türkmen prezidentinden öz habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň geçen ýylda Türkmenistanda tutsak edilenden soňky ykbaly barada sorak bermegine ýol berilmendir. Şol bir wagtda Reuters agentliginiň jurnalistiniň türkmen türmelerine daşary ýurtly diplomatlaryň baryp görmegini nähili üpçün etmekçi diýip Türkmenistanyň prezidentine beren sowalyna Berdimuhammedow şeýle diýipdir. Он конкретно не ответил, сказал, что ol adam hukuklary urunyna ören köp işin edilýändigini aýtdy we siz maňa aýdyň, dünýäniň haýsy bir ýurdunyna gazy, elektrik, tow we kommunal hyzmatlary mut. Aýdyň. Значит, таким образом он пытался сказать, что права человека в Туркменистане обеспечены. Günüň dowamında Germaniýanyň daşary işler ministrliginde hem duşuk geçiriler. Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow we Germaniýanyň daşary işler ministriniň ornbasarynyň arasyndaky duşugyň netijesinde hususan ykdysady hyzmatdaşlyk barada dokumenta gol çekilmegine garaşylýar. Gurbanguly Berdimuhammedowdan bir gün öň Germaniýa baran türkmen delegasiýasy Berlinde Adlon atly iň gymmat baha we kaşaň mehmanhanasynda ýerleşdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen resmiýetleri bilen gepleşmäge inançanda daşary işler ministri gepleşmekden ýüz öwürdi. Raşid Meredow özüniň diň jalmagy üçin otagyna barýanlygyny, jurnalistiň bolsa onuň hukugyny depeleýänligini aýtdy. Bu töhfetdeşligiň ýa-ni mehmanhananyň resmiýetleri Azatlyk radiosynyň habarçysyndan bu ýeri terk etmegini sorapdyr. Şeýle-de 29 awgustda Berlinde Türkmen-German biznes forumy geçiriler. Bu çäre Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagyna garaşylýar. Gararsyz bilermenler Türkmenistanyň prezidentiniň Germaniýa saparynyň esasy maksadynyň ykdysady we biznes meseleleri bilen baglydygyny aýdýarlar. Germaniýanyň birnäçe iri kompaniýasy Türkmenistanda 20 ýyla golay wagt bäri işleýärler we ýurdun telekommunikatsiýa, newitgaz, saglyk saklaýyş senagat we beýleki puwdaklarynyň ençemesinde millionlarça dollarlyk onlarça iri proýekti amala aşyrýarlar. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel'iň we Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň arasynda gepleşikleriň geçirilen wagtynda kansleriň edarasynyň öňünde yerli ýaşaýjylar protest geçirdiler. Protestçiler prezident daşary ýurtlara çykmaly da beýlekiler dälmi diýen mazmunly şygarlary tutup durdular. Türkmenistanyň prezidentiniň Germaniýa saparynyň dowamında türkmen-german gatnaşyklaryna degişli meseleleriň günüň aýagynda maritim mehmanhanasynda nahar başynda maslahat ediljekdigi hem aýdylýar. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun gadanan ajaýyp üstünlüklerini has giňden wagt etmek üçin dünýäniň iri we awraly jurnalistler guramalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy çağırýar. Ol daşary ýurtlara sapara baranda bu üstünlükleriň halkara habar giňişliginde näme üçin az beýan edilmeginiň sebäbini soraýandyklaryny aýdýar. Bu barada kärdeşim Ýoşanan Nurwan has giňişrak maglumat taýýarlady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow anyny ýurdun gazanan ajaýyp üstünlüklerini has giňden wagt etmek üçin dünýäniň iri we awraly jurnalistler guramalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga çağırdy. Şeýle dol ýurtda garaşsyz habar guruluklaryny döretmek teklifiniň bardygyny aýtdy. Türkmen mediýasy ministrler kabinetiniň 26-njy awgustda geçirilen mejlisinde ýurdun ykdysadyýatynyň pudoklaryny 7 aýyň dowamında edilen işleriň jemlerine seredilenligini habar berýär. Prezident Berdimuhammedow hökümet maslahatyna degişli ýolbaşçylaryň hasabatlaryny dinläp, häzir ýurtda ören uly taslamalaryň amala asyrylýanlygy, halkyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň tanalma diýaly özgerýänligi barada öňden aýdyp gelýän sözlerini gaýtalady. Ol öz sözüni delil edip täze oglaryň we şäherleriň peýda bolýanlygyny, iri köprüleriň, howa menzilleriniň, mektepleriň giňerim bilen gurulýanlygyny mysal getirdi. Şeýle prezident iň kämil tehnikalar bilen enzamlaşdyrylan kärhanalaryň döredilýänligini aýtdy. Emma iş orunlarynyň döredilişi, raýatlaryň işlemek we gazanç etmek mümkinçilikleriniň ýokarlanyşy barada anyk sanlary getirmedi. Şeýle de prezident Aşgabatyň häzirki zaman işewurlar şäherini öwürlendigini ýönümiňe garamazdan gazanylan ajaýyp üstünlükler dünýäde köp adamyň bilmeýänligini öňe sürdi. Qaysydyr bir döwlete sapara baranda köplenşi ýolumyzda her türlü öwretmeler amala aşyzlyk da gazanan üstünlükler bari. Halkara habarlar giňişligini näme üçin beýan edýärmi barada soraýarlar. Türkmen lider bu meseledäki çözgüdi iri we awraly halkara jurnalistler guramalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmakda görýär. Döwlet başçylarynyň pikirçe iri jurnalistler guramalary bilen hyzmatdaşlyk habarlary dünýäde ýygyderli ýaýratmagyň iň netijeli usuly bolup durýar. Egerde Türkmenistan awraly jurnalistler guramalarynyň agdasy bolsa, Aşgabatyň gazanan ajaýyp üstünlükleri barada habarlary bu guramalara girýän habar beriş terişleriniň üstü bilen derrew dünýä ýaýradyp bolar diýip prezident pikir edýär. Ýöne prezident bu hili hyzmatdaşlygy gurmak üçin ýurdun habar beriş terişlerini hem üýtgedip gurmaly, odaly bilen hem ýokary hünärli işgärler taýýarlamaly diýip pikir edýär. Hökümet maslahatyny edilen gurulmalardan gelip çykkan netijeye görä, mundan eýlek Türkmen döwlet habarlar gurulugynyň işgär sany artdyrylyp, olaryň ýarty ýurdun içi, beýleki ýarty bolsa ýurdun daş üçin habarlar taýýarlar. Türkmenistan medeniýeti dol döwlet kontrollugyny saklamakda, ýurtda söz medeniýet azatlygyny çäklendirmekde. Daşary ýurt neşirleriniň ýurda aralaşmagyny bökdönçlik döretmekde tankyd edilýär. Emma prezident inni ýurtda bir näçe garaşsyz habar agentligini döretmek teklifiniň hem bardygyny dile getirdi. Başga da teklipler bar. Ýani şolaryň birde ýurdumyzda bir näçe garaşsyz habarlar agentliklerini döretmek bolup durýar. Şol wagtda dol ýurdun ähli internet neşirleriniň döwlet habarlar agentliginiň garamagyna berilmeligini aýtdy. Prezident Berdimuhammedowyň tawsyrygyna görä, hökümetiň indiki mejlisine çenli degişli ýolbaşçylar bu meseleler boýunça öz tekliplerini taýýarlar. Kärdeşim Ýoşanan Nurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz doly gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Türkmenistanda täze okuw ýylynyň başlanmagyna sanjy gün galyşyl, çağlaryny aşawadyň rus klasslaryna okuw bermek isleýän enatalardan alynýan paranyň möçüriniň mundan 4 ýyl ozalkyty bilen deňeşdirilenine tas 5 ýasa artanyny habar berilýär. Şol bir wagtda öz çağasyny rus klasslaryna okuw bermek isleýän enatalaryň sanynyň hem ýyl-ýyldan artýandygy aýdylýar. Kärdeşim Gözel munyň bolaýmagy mümkin sebäpleri bilen gyzyklanıp, Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylba bilen söhbetdeş boldy. Sultan deyde edilşi gün Aşgabatda
Ors dilinde sapak berýän mektepler, klaslar barada habar berseňiz näçet bar? Esasy ýöreteleşdirilen mektep Pushkin adyndaky rus mektebi diýilýär. Ondan soň beýleki mekteplerde rus klaslary bar. Näçe mektepde näçe klaslar aýdyp bilsek, ýöne şäheriň 16-njy, 17-nji, 50-nji, 55-nji mekteplerinde bardygyny bilýän köp mekteplerde rus klaslary bar. Rus dilinde sapak beren klaslara çağalary talmak boýunça resmi düzgünler barmy? Isleyen adam isleyen mektebe barıp bilýärmi? Alýalar ýöne şol para peskeşiň hasabyna alınýar diýilýär. Ýöne esasy düzgüni şonuň territorial ýerleşişi boýunça da näçe haýsy mikroraýonda ýerleşse şoňa golay ýaşaýjylaryň çağalaryny almaly diýip onuň esasyny görkezmesi. Ýöne ondan daşaryndan şäheriň başga bir ýerlerinden hem beýleki raýonlaryndan hem misal üçin Mirdörtdäki mektepleriň birine ýerleşdirjek bolsalar 30-njy mikroraýonyň ýa-bolmasa Xitorovka raýonynyň gatnatýan adamlar bar. Tanış bilişlik bilen ýerleşdirilýän ýa-bolmasa esas şol paranyň hasabyna ýerleşdirilýär diýen ýalak maglumatlar we şäheriň o çetinden bir çetine gatnaýan çağalar köp rus klaslaryna. Paraň möçberi näçe? Şu. Güzel, elbetde meniň özümde mektep ýaşly okuwçym bolman soň men özüm şu mesele bilen 100% görmänim soň anyk aýdyp bilsek ýöne şu para meselesinin barda, onun yıl-yıldan artýanda barada maglumatlar bar. Men enatalar bilen häli şunday söhbetdeş bolýan, açyk aýtdylar enatalar. Mundan bir 4 ýyl, 5 ýyl öň, 6 ýyl öň $100 başlandy şol para meselesi rus dili klaslaryna okuwçyny ýerleşdirmek üçin. Soň $200 diýildi, $300 diýildi. Edir şuň kun paranyň şu rus klaslary üçin $1000 ýetende barada mende anyk maglumatlar bar. Sultan da şol paranyň dürümegine, paranyň möçberiniň artmagyna näme sebäp bolýar? Şonuň artmagyna sebäp bolýan zat esasy her kim rus klaslaryna ýerleşdirse gelýär. Köp enatalaryň diňe bir rus milletinden ýa bolmasa beýleki aşawatda da Korey milletlerem ýaşaýar. Türlü milletler bar-da. Şolar rus klaslaryna ýerleşdirmek isleýärler. Türkmenleriň arasynda rus klaslar meşhurmy? Hawa türkmenleriň özüni şu oňarany rus klaslaryna ýerleşdirmek isleýärler. Onuň birinji gözüňde tutulýan nemesi rus klaslarynda okuyan çağalar çärlere gatnaşdyran ok diýilýär. Onuň daşary ýurtlara okuwa iýermek üçin gözüňde tutýar köp enata, näşe ýurdun içinde ýokary okuw mekteplerine girmek üçin paranyň möçberi gaty uly bolan üçin bir wada şo pul toplamak, tapmak kıyın. Okuwçyny ýokary mekteplere okuwa salmak kıyın bolýar. Daşary ýurtlara okumana ýetse bolsa, her ýylda akşam ýylda gazanyp bolýar, şoň ýylda tölegini, ýylda çykdaýdysyny okuw gutarýança diýip şol daşary ýurtlara okumana gidende eýýam dil bilerler ýaldy. Türkmenler hem beýleki köp milletler hem rus klaslaryna ýerleşdirmäge jan çekýärler. Sultan da rus dilinde sapak berýän klaslara parasyz girmek bolýarmy? Ýa-da şol mekteplere girip bilmedik çağalar näme diýär? Indi şoňa parasyz girmege ansat del, şo toralyan paran bermesen ýerleşdirip bolan ok diýip ýa-da Azerbaýjan milleti bolýar, Ermeni milleti ýa bolmasa özbekler, türlü milletler köp ýaşaýar. Şolar öz çağasyny mejbur türkmen mektebine ýerleşdirýändikleri barada da aýtdylar, biz şo pul tapyp berilmedik. Türkmen klaslaryna, türkmen mektebine okuwçylaryny ýerleşdirýän beýleki milletlerin kendigi barada men maglumatlar alýan. Biz hem ýokary bermeli, şo puly getirmeseňiz alyp bilem ok diýip göni aýtdan direktorlaryň bar diýär, mektep direktorlary. Resmi düzgüne göre çağanyň ýaşaýan ýerine golay mektebe ýazylmalydygyny aýtdyňyz. Şeýle çağalar zata alınmasa, olar şol öz hukugyny talap edip haýsy-da bolsa bir ýere ýetişdirýärmi? Şikayet edýärlermi? Şeýle ýagdaýlar bolýar, şol mektep direktory ýüzüren halatynda baryp şäher magarif bölümine ýa bolmasa bilim ministrligine çelle arz şikayet edip şonu kanun boýunça aldyrýan enatalara da duşýan. Habarçymyz Sultan Açylova bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki dukanlarynda käbir azyk önümleriň ýeterlik derejede satylmaýanlygy habar berilýär. Maglumata görä döwlet dukanlarynyň tas ählisine diýen ýaly şeker, ösümlik ýagy, un ýaly önümler ýerden satylyp, öýlen ara kesmeden soň satylmaýar. Käbir ýerli synçylar munyň bir sebäbini tomuz paslynyň ahyryna müreppe ýapýan ýaşaýjylaryň köpelmegi bilen düşünürse, beýleki sebäbini ýurtdaky ykdysady ýagdaý bilen baglanşdyrýarlar. Biz bu ýagdaýyň jekmejeklerini Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewden gurrun bermegi soradyk.
Ben payitahtın dukanlarından hasap verip sualına cevap vereyim. Doğrudanın bunun birinci yarımında ösümlük yağım, şekerim, kara tapıya oluyor. Bunun birinci yarımını tamamlamayan vakti mesela adatda da devlet tukarları saat 13'ten 14'e çelli ağrı kesmez gelir. Sondan sonra son ösümlük yağından şekerim tapmak katı bir ulu problema uğurlaşır. Sonku bir näse onun dowamyna doğru tapranok. Aman murada dine şeker ösümlük yağı ýaly önümler tapdyrtmaýam ýa-da başga da önümler barmy? Başka da mesela Türkmenistan'ın özünü yetişen däneden taýýarlanan uny raçada ýokary sortly uny hem de birinji sort diýen un tapmagam şäher dukanlaryna ýerlerpirem diýjäsem bir problema ýurdy. Yoğun bulması Türkmenistan'ın aydalı Köln-Rönş'taki un ravdını yeni gayri yerlerde önlerden uğurların alıcısın yeterlik derecede var. Son hiyidinin kovulusun satına değerler yönü son yarı ön derecesinde önleyen un ravdlarının uğurlarını tapmadan katkıylaşıya onun sebebin bir yurdun başından getirilen mesela Kazakistan'dan Orkiyet'ten getirilen uğurluğun bakası Türkmenistan'ı önlerden onun bahasından bolmanını ikette kımmat. Türkmenistan'ın önlerden birinci sortu hem de yukarı sortlu onu aydalı bir manat 10 tengeden satmak boyan oldu. Daşarı yurtlu önlerden uğurlar 2 manat 60 tenge, 2 manat 80 tengeden satılıyor. Çünkü kanunmenine yorğanına oraya aya uzadıp yerli zavodların önleyen ununu satın alacak böyle yönüşelim kıtkarı hatta 10 ullap 10 kullap satı çıkarmayan yadayım model şu Köln-Rönş'ün ya da Beher'denin un zavodlarının önlerin yukarı sortlu unlarında adını. Aman radan bunun sebebi näme ýa-da nähil sebebi bolup biler? Bunun baş sebebi her Türkmenistan'ın ehli müveler rahatları yetişti, hem metodişti. Türkmenin öngönülen bir maşalı olduğunun değerini, yürürlüğüne yerip, önümlerden, aydalı üzümden, şettalıdan, erikten, incirden, yeni ayırdan, mürettü, üstün oracın yerler, bir en temel bankalar rahatlar yapıyorlar. Buna şuna da hükman şeker önümleri gerek. Onun gâlı verse de, yine de mesela aileneye, dolanıya, yurttaki iktisadi adaya da geldiğine, doların aslan sevdasının resmi derecede sevdasının yatırılanına yarım yıl senesi var ya, onun yurdun başından şeker getirecek boleyen telekesiler, işoğurlar yok diyen yurdun başından satın alanlarından doların ya da Türkmenistan'da Karabağlar'da nırkından şekeri satın alacak alıcının ağırlığı için buranın yurdun başından gelen şeker önümlerin da ağırlığı. Onun yurdun başından gelen olmarda bizim şeker zavodumuz, fabrikamız var diyelim o küçük yurdun üstlerini öderden ağır derecede önüm çıkarıyor. Ýazyjy we synçy Amanmurat Bugay bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383. Yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Onlarca aktivist Rus ve İngiliz dillerinde arasa ganly ahal-teke atlarynyň Türkmenistanda köpçüliklerin metisleşdirilýändigini aýdyp, Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa ýüzlenip sosial ulamlarda petisiýa çap etdi. Respublikada ýurdun
Ahal teki atlaryny metisleşdirmeň we olaryň gelip çykyşyny galplaşdyrmaň aktiv lobisi bir ýemden bäri hereket edýär diýmek bilen petisiýa gol çeken aktivistler bu işin Türkmenistanyň resmi ýolbaşçylarynyň, güýç gulluklarının başlyklarynyň gatnaşmagynda edilýändigini aýdýarlar. Kärdeşim Ýoşan Norwan bu petisiýa barada oňa gol çeken aktivistleriň biri, Ýanardağ Ekspertler Merkeziniň prezidenti Gelli Käridiw bilen söhbetdeş boldy. Gellaga, siz Türkmenistanyň prezidentine ýörüýte petisiýa bilen ýüzlenip, öz sözleriňiz bilen aýtsak, arasda tohumly ahal tekatlarynyň köpçüliklerini metisleşdirilmegi, atlaryň gelip çykyşynyň galplaşdyrylmagy boýunça alınıp barlayan kampaniýanyň togtadylmagyny soraýarsyňyz. Siz edil şu gününe şeýle ýagdaýda talap goýmagyňyzyň zerurlygyny azatlygyň dinleýijilerine gysgaça we anyk düşündirip bilmezmisiňiz? Bizim yazan petisiýamyzda hemme zat atçylykda meşhurlunyp gören adamdan hemmesine düşünükli. Ýöne millete düşünürjek bolsak, göni şu watyna ahal teki at bilen İngiliz aty garaşdyrsaň, bir iki jehennemiň arasy bolup dogýada. Ne eşek ne at diýen ýalak ýagdaýda ahal teki ata mahfuz bolan häsiýetler ýitýär, owadan no ýitýär. Birazçyk ýynnamlyk gelýär-de, o da arasda İngiliz bilen çapyşmagy ýagdaý ýok. Emma bizim atlamız näçe müň ýyl bäri dören zat. Ony häzir diýeli bir könüden galan bir näçe müňlükden gelen ýüzügi şu wagt eredip täzeden şony ýa mis ýa kümüş ýa altyn etjek bolan nähil bolar. Şo ýagdaý erkýär. Gella, siz Türkmenistanyň daşary ýurda çykalyňyz bäri türkmen halkynyň 100 ýyllyklaryň dowamyny ýetişdiren ahal tekatlarynyň öz ýurduna garaşy Türkmenistanyny ýok edilýändigini ençemegedek dile getirdiňiz. Türkmen häkimetleri sizin bu aýdýan sözleriňizde resmiýa başga görnüşde nähil reaksiýa bildirdimi? Reaksiýa bildirdirmi? Reaksiýa bildirmek üçin o zatlara düşünmek gerek. Düşünmek gerek. Oňa ol 5 ýyl institut gutaranyň bilen 5 ýyl atçynaty bolmarsyň. Oňa gata şuňy ilsinmeli. Düşünmeli oňa aňarsyna. Onuň o zatlarda elbetde näme ýolbaşy bolup elde ýanlarlarda näme köp zada topalýarlar. Hiç reaksiýa uğramak men görülýän bolsa ana Kazakstana gittiler näme reaksiýa bar. Ya olimpiada geçti reaksiýa görnýär ya nirede şu wagt ýende şol at çapyşyklarda ýende şol İngiliz atlara maşin paýlap berler. Ahal tekata otayda hol 5 tane owadanlyga çykarýarlar. Odary beren molýar birine. Enaten iň owadanly. Agadan bayraknyň hem bir ol İngiliz garşan atlara paýlaşdyryp berler. Ýagny sizin şo atlaryň metisleşdirilýän arasynda tohum atlaryň türkmen atynyň tohumynyň zaýlanýanlygy hakyny aýdýan zatlaryňda türkmen häkimetleri resmiýa başga görnüşde hiç reaksiýa bildirmeýärdi. Yok, reaksiýa bildirýän bolsa ýüze çykar diýen. Hiç reaksiýa ýok. Laboratoriýa işlänek, tohumçylyk işi alyp barlanak, bärik uğradylýan adam, türkmen atlarynyň adyndan uğradylýan adam, iň birinji metisleşdirip beren adam. Ýewropa uğradylýan adam. Näme reaksiýa? Onuň amma o türkmen atlaryň başlygy näme bolýar bir KGB'de işläp duran oğlan. Näme onuň näme bolsa otaýda? Otaýda bir bilimli sowatly adama mazalyp barýar otaýda. Gellaga soňky soragymy egerde mümkinçilik dörese siz resmi Aşgabat bilen ahal tekatlarynyň arasy ganylygyny saklamak uğruna hyzmatdaşlyk etmäge taýýarmy? Men mydama taýýar. Men ömrümi şoňa siňdirdim. Men şoň üçin edýän eden işim. Men bärden mara hol bokulup ýöne bir gyýryp bermek üçin edem o zatlary. Atlary saklasınlar ahal tekat arasyna saklan. Biz günümüzü görür. Biz bir ýerden çörek tapar ýöne ol miras halkyň mirasy. Kim morta bolaýsyn? Oňa beýtirip bar eden etdirip etmek hiç kimiň haky ýok. Kärdeşim Ýoşan Norwanyň Ýanardağ Ekspertler Merkeziniň prezidenti Gelli Käridiw bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efirden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimize hatur edip bilersiňiz. Gaderly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar güneligi gepleşigimizi geçirip gutarýas. Programmany Pragadaky studiýadan men Sahra alyp berdim. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.